Dostlar hemmä salam Daşoguz maşyn bazarynda gaty gowy maşynlaryň biri Kürre Corolla Biziň Daşoguzda Kürre Corolla diýilýär şu başga welaýatda näme diýilýär bilemok ýöne arassa maşyn ine görýäňizmi ýyly 2006 motory bir üçlük özüniň radnoý motory bahasam 7500 dollar diýýär radnoý kraska deým ýagdaý absolýut absolýutny ýok ine gapylar potolok Sidenýalara görýäňiz. Torpeda ýagdaýyny görýäňiz ine probeg 575 müň dostlar. Ine. Görýäňiz. Hoppa. Görýäňiz. 7500 dollar gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, biziň bilen galyň hemişe-de.